Assalamu alaikum hormatly gitaristler. Häzir siz bilen Gabonyan sen aýdymyň akordyn kakuny öwrenýäs. Bu aýdymy Şahly Hanmuradowyň kanalyna da görüp bilersiň. Ýani şu Şahly Hanmuradow ýerine ýetirýär. Eskereşikde 20.000 prosmotr alypdyr. 197 like mı näme şeýle gowurup durýan köp halk şuny öwredäýin razborny edäýsem diýdim menem. Öňküli realyk kakunyň başlaly. Kaku şeýle gitýär. Näli aşak şeýle son ýene aşak son ýokary taklaýas ýokary. Şöyle grafikasyny ortadaýyn. Aşak seriýas hep ortaky daşyndan teýlendir şo şeýdi. Hemme barmagyny sıyrypdyr gitmeligini. Aşak seriýas, aşak ýokary taklaýas ýokary. Şunu screenshot edip alyň, soň şuňa terip gaýtalar ýaly. Kaku bilmeýän bolsaňyz. Näli? Aşak seriýas, aşak ýokary taklaýas ýokary. Boşdan şak körkedin. Boşdan tiyliňe de gatardy bermeli. Kakuny öwrenen bolsak akordlaryna geçelim. Akordlar berde 3 tane akord oýnalýar. Ýagny BM akordy. Tutuluşyny öwreneliň, ikinji perde baraya tutýar. Soň 4-nji perdede 3 ve 4-nji tarlar. 3-nji perdede bolsa 2-nji tar. Soň A akordy. Ol 5-nji perdede bare. Soň 7-nji perdede 4 ve 3-nji tary, 6-njy perdede 2-nji tary. A akord tutuluşy. Yani A akordyň barasy tutulýan görünüşemma ol 2-nji perdede 2, 3, 4-nji tarlar. Şolam bir zat. Indi G akord edil şu A akordyň tutuluşy ýalyk döwene 3-nji perdeye geçýäs. G akordynyň barasy tutulýan görünüşi bar, ol 2-nji perdede 5-nji tar, 3-nji perdede 6 we 1-nji tar. Ikisem şol bir zat. Ne öwrenen bolsak, zada başlaýyn. Bir gezek kaku çalamyzda bir krug golya. Inni aýdymyň başyndan haýsy akordda näçe krug çalmalygyny aýdyp başlaryn. Aýdym 2 bölüme öwrenýär. Birinjisi zady setri, ikincisi hem gaýtalamagy. Hersinde akordlaryň tutuluşy üýtgeýe diýen bolanok. Şoň üçin birinjini öwreneliň 2 setrini. BM akorddan başlaýas, 3 krug oýnaýas. Soň A akord 2 krug. Soň G akord 3 krug. Soň A akord 1 krug. BM akorddan 1 krug. Ýene bir gerek başdan gatlanyň, gaýtalalyň. BM akord 3 krug. A akord 2 krug. G akord 3 krug. A akord 1 krug. BM akord 1 krug. Anin aýdymda aýdyp göreli. Söýdüm seni illerden, gara özüm ýolumda, ýalňydyrum çöllerden. Gülüm gabanýan seni, aýym gabanýan seni. Ýene bir edecek gaýtalalyň. Ünseriň şu akordlaryň geçişine, şu san boýunça. Söýdüm seni illerden, gara özüm ýolumda,
gaýtalamany elelin. Gaýtalamanyna iki krug bayam akord oýnaýas. Soň 4 krug A akord. Krug G akord. Bir krug A akord. Bir krug bayan akord. Yeni bir edip gaýtalalyn. 2 krug bayan. 4 krug A. 4 krug G. Bir krug A. Bir krugum bayam. Hani gaýtalak görelin, gaýtalamyn. Gawan yarın gara gözlüm illerden. Gawan yarın canam seni gönderden. Gara gözlerden, şirin sözlerden. Yine bir kez gaýtalalym. Gawan yarın gara gözlüm illerden. Gawan yarın canam seni çöllerden. Gara gözlerden, şirin sözlerden. Ana ikinci bölümü gutordy. Birinci bilen ikinci bölümni gaýtalama bilen goşgusyny bile aýdyp görelin. Yani durmany izni kesmän. Ýoşadan ünslerin sizem. Sevdim seni illerden, gara gözüm ýolunda, ýalňydydım çöllerden. Gülüm gawanýan seni, aýym gawanýan seni. Gawanýaryn gara gözlüm illerden. Gawanýaryn canam seni gözlerden. Gara gözlerden, şirin sözlerden. Şular ýaly aýdymyň tutuşdary şunýan itde feterna itde soň ýerinden gaýtalamagyna itde ýanky giderlik goýunça. Görünüňiz üçin sag bolun, öwrenen bolsaňyz, klip nunni razbor halan bolsaňyz hökman like koymagy ýadymyzdan çykarmaň. Indiki video sen sag bolun.